kardeşlerinin köpüsi ýaly ömrüniň belli bir döwründe şöhratyň özüne ýer gelendigi sebäpli ýyldız kesel diýip atlandyrylan hastalygy geçirendigini boyuna aldy. 20 ýaşymda men eýýän millioner bolupdum. Mektepde bir gün okumadyk nadan adam birden 10 milyon alsa, munyň nämedigini göz öňüne getirip bilersiňizmi? Adamlaryň bütün ömründe arzu edýän zatlaryny men bir hepdede satyn alyp bilýärdim diýdi. Aktýoryň sözlerine görä, ol bütün gün gymmat baha kaşan awtobolaglarda aýlanyp, olary ýykyp, spirt içkiler içip, çepi we sagat pul zyňypdyr. Gymmat sagatlar bilen maktanypdyr. Duş gelen zenalar bilen flirt edipdir. Sonra aktör ýaşlygynda edilen köp hereketlerden utandy ve bu onun hayır tahavat işlerle meşgullanmak kararına gelmegine epesi derecede täsir etdi.